Salowmaleýkim, bize tomaşa edýän mähriban tomaşaçylar, biz sizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Siz hem bizi mawy ekranyň içinde hoş görensiňiz diýip umyt edýäs. Bu gün meň üçin bir iň eziz, iň gadyrly, iň taýsyz mähriban dostum, il içinde Myrat molla diýip tanalýan Myrat janyň mähriban jigisiniň Watan öňünde gulluk borjuny bir kemsiz edil ýanyna bolamok men gullukda ýöne bir kemsiz öz aýdyşyna görä bir kemsiz berjaý etdi diýýär. Bir kemsiz berjaý edip şu gün gullugy tamamlap geldi. Şoň üçin hem bir bir ýörite dabara, ýörite bir üýşmeleň ýakyn dost-ýarlar, alysdan ýakyndan myhmanlar gelip şu gün toý toýlaýas. Bu gün bir näme diýiň, bärki toýlardan hasam bir üýtgeşik toý bolar diýesim gelýär. Sebäbi bu gün öz toýumyz. Umuman islesek gürläris, islemesek näme, çörek iýeris, tans ederis, şatlanarys, begeneris, gülüşeris, degişeris. Umuman şu kellede pyrlanarys. Bu gün gaty üýtgeşik bolar, sebäbi bu gün hiç hili samneniýa ýok üýtgeşik boljakdygyna. Dogry dälmi gyzlar? Ana, salam. Şu gün şu ajaýyp agşamymyzam bir bu pursatlary gaýtalap bolanok, ýöne şu pursatlary gaýtalap-gaýtalap tomaşa edip bolýar. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp, şu ajaýyp agşamymyzy ýadygärlik ýazga galdyrýan şu Balkanabat şäherinde belli Yrsgal wideo foto studiýasy siziň hyzmatyňyzda bolar. Onda bizden daşlaşmaň. Biz dabaramyzy dowam edýäris. Ýör!